Azatlygyň Türkmenawatdaky habarçysy şu günler hususy dükanlarda satylýan bir çilimiň bahasynyň 16 manada çykanlygyny, bir guty çilim üçin 320 manat tölenmeligini habar berdi. Başga bir maglumaty görä çilimiň gutusyny hususy dükanlarda 270-300 manat aralygynda satyn alyp bolýar. Ýöne 800 manat meçörünü ortaça aýlyk alýan adamlaryň bu çilimi alyp bilmeýän soňky döwürde köpelen türkmen çilimini çekýänini gaýdalýar. Çilimiň bahasy kenide çenli beýle ýokargar manlygy häzir döwlet dukanlaryna çilim satylsa nowaty durýan adamlaryň sany 2 sagat içinde 3-4 müň alyza çenli köpelýär diýip habarça aýtdy. Egerde çilimiň soňky edek sentýabrda satylanlygy sondan bäri döwlet dukanlaryna açyk çilim sewdasynyň görülmänligi nazara alynsa, Sewit paýtagtyny emele gelen çilim açlygyna düşünmek kynlar. 2-3 gün daňdan nowaty durup, sagat 7-de açylan dukandan 32 manatdan 2 uty çilim alym diýip azatlygyň söhbetde aýtdy. Nowaty durýanlar diňe çilim keşler hemde. Olaryň arasynda çilim alyp, şol ýerde 100 manatdan satyp, galanç edýän hem azda alyp çilim getmedik adamlar beýrenýär. Aýdylmagyna görä, häzir çilimiň hususy dukanlardaky bahasy döwlet dukanlarynakydan 11 esse gymmatlady we bir döwletiň çilim sewdasyna girden monopoliýasynyň köp adam üçin uly çykdyja, käbirler üçin ullukan girdeje öwürlendigini aňladýar. Çilim mahalarynyň gymmatlygy onuň bolmazlygy, ýeterlik getirilmeýänligi bilen düşünülýär. Inni bir täze däp diýsek hem bolar. Adamlar çilim satlar umydy bilen her aýyň başynda döwlet dukanlarynyň agdyna nowaty durýar. Çilim ýok diýilen soň bolsa, ýüzlerini sarlap gaýdýar diýip ýerli synçylar aýdýar. Çilimiň gotlygy bahalaryň ýygyderli gymmatlamagy çilim çekýänleriň köpçüliklerin azalmagyna alyp gelmedi. Çilim çekýänler azarly diýip bolmaz. Bu arada resmi metbuatda aýdylýan zatlar hakykaty gawat gelmeýär diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly jurnalist aýtdy. Onuň sözlerine görä çilimiň gymmatlygy adamlary temmäki diýip satylýan gümürtü gönülleri barha köp ulanmagy tekleýär. Bir saglyk üçin gowy diýip bolmaz. Bu aýdylýany azatlygyň lewapdaky habarçysy hem tasdik etdi we adamlaryň mahorka diýip çilim bilen hiç hili galtasy bolmadyk garnylary satyn alýanlyklaryny görüň berdi. Häzir mahorka sewdasy gyzgaraňly. 16 manatdan çilim alyp bilmeýän adamlar 2-3 manatdan satylýan garnylary satyn alýarlar. Bu mahorkany alyp çekýänler onuň içinde temmäkden başga hemme zadyň bardygyny aýdýarlar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Aýdylmagyna görä 50 ýaşaran mahorkalar çekden derrew agyr üskülek tutýar. Onuň tüssesi gara, külü gara, düzümi belli däl. Hakyky temmäkini men köp çekdim. Olar temmäki däl, başga zat. Ýöne çilim alyp çekmäni ýagdaýyň bolmasa almaly bolýar diýip 30 ýaş ýyl bäri çilim çekýän Türkmenawatly ýaşaýjy azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýerli lukmanyň pikirçe çilimiň emeli gytaldyrylmagy we gymmatladyrylmagy bilen köpden bäri çilim çekýän adamlaryň çilim goýmagyna garaşmak dogry däl. Eger döwlet adamlaryň yarama denliklerini azaltjak bolsa, munyň üçin dowamly bejeriş işleri geçirilmeli. Zerur dermanlar, ýürüýte plasterler, sakkyşlar bolmaly. Emma çilime garaşlylygy peheldýän dermanlar Türkmenawatyň dermanhanalarına azyndan 10 ýyl bäri gelenok diýip olaýtdy. Çilimiň bahasynyň aşa ýokarlanmagynyň ýene bir sebäbi manadyň hümmetiniň pehelmegi. Dollaryň gara bazar bahasynyň ýygyderli ýokarlanmagy bilen düşünülýär. Çilimiň gymmatlygy nasatýanlaryň we türkmen çilimi diýilýän çekýänleriň köpelmegine alyp geldi. Bu çilimi adamlar öýlerine ýasap dukanlara taşyrýarlar. Olar ardan, hususy dukanlarda 10 santy 8-10 manat aralygynda satylýar. Ýöne saglyk üçin erwet hasaplanýar diýip habarça aýtdy.